Gel ho dostjan. Gel gel bärik süýş çalaja öňüre. Menem taksi ýöne kruglosutçny taksi dostum. Şeýlemi? Owo içinde gelni bilen bile berýän gelnaljy maşynda aýlanýan Gidelimi? Owo gaty gowy seret. 20 manat bolma. Näme o kelläň bilen sögüşdiň o? Ente bir gezegem durmuşa çykyp görmedik gyz 25 edýäň, münýäň. Dur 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 ýekeje min. 25 üstüne goşýaň. 50 manda sazlaýaň, Şamelek restoran bilen bilelikde berip bolýar. Göni. Hawa. Göni. Göni ýa mündüň ýör gitdik. Tikile tikiş tik tikiş tikile tikiş tik tikiş tik. Düş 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 gelinjan, gelmaý düşüber. Tikile tikiş tik tikiş tikile tikiş tik. Ýekeje minut ýöne agamjan, ýekeje minut bir zat bar. Toýdan soň bara 25 manat üstüne goşýaň. Birinji parka da gidip bilýär surata düşmäne. Ha, bolýar, bolýar. 25 manat. Ýör ýör ýör. Ýör. Sen näme dursuň? Allah geldi. Ýör, ýör.